Ay lalay! Ketekle kızlar, ketekle kızlar. Menin adım Ata. Men atam bilen enemiň ýanyna barýar. Olar kuş ýurtda ýaşaýarlar. Şu arada küçük doganymyň ýusgasy bar. Ol näçe ýyl mundan oň enem atam görmek üçin gyş ýurdu barýa karşı ýerde motordan ýykylyp aramyzdan çykdy. Men näçe ýyl bäri şu ýolda suwsap gelen guşlara gantyn diýip doganymyň ýusgasyna suw goýýar. Şu dereniň ady Bekdere. Ulu doganym bu nar baglardan eneme nar ýaljak bolanyna ýykylyp soň dünýeden gitdi. Enem bilen atam şu gyş ýurtda ýaşaýarlar. Men olary her näçe günden ümit edýär. Bu hem de hallaryna habar alýar. Selam aleyküm. Aleyk. Nerede kovmi? Yaşman. Nerede madem verdik mi? Yaşman da. Kurgunçuluk mu ava kara? Kov kurun. Korkunçuluk mu o var? Miş. Atlan Kov o mi? kov hey öyle kov kudaş. Kovma atıklandı. Kov kurun. Ama sen verdin mi? Kurun gelin. Nezire kov mal gara. Korkunçuluk. Ne? Korkunçuluk malgarı da korkunçuluk. Baytarın iyi mi var mı? Oy. Eneme atamy meniň bilen gidip owada ýaşaýly diýer. Emma olary meniň aýtdym etmeýärler. Sebäbini bilemem. Şeýle kynçylyklar bolsa da şeýerde ýaşap berler. Atam aýtýar, at ırsgyly alynnadyr.
ne kaçacak? Naharı da düşürecek. Nahar hazır ama da bu naharın iyiydi işte. Yok ben havluk gidecek. Hoş. Yani hoş aman da var. Ata gitti mi? Gitti ata. Gitti değil mi? Giden muhabbet gayrı. İşi vardır obada işini geçişte oğudur. İyi kısa av olacaktı. Hep belki de ne? İşte obada doğru işi vardır. Obada işi vardır işini geçişte oğudur.
وسوف ربنا تما يسمون والسلام على المرسلين الخنين الله يولنا الله قول السلام. Ya kayın. Ne bitti? Ya kaynap dursun. Aynen. Kâmun. İki tane şemmi çömmelli mihman olacak mı ne mi?
Mihman yese uyusunu. İki tane şemmi çömelli mihman olacak mı ne mi?